Salam, hormatly vatandaşlar. Men yine sizinle devlet lider Murat Kurbanov. Men şu öpleşikte Türkmenistan'ın kıssalı gelen habarı boyunca sizinle görüşüp bolýan. Birinci habar ine Mar vilayatynyň halky suwsuz galy, kösenýär. Biz Garagum kanalyny beklejek diýerler. Kanaldan akıp gelen suwlar bizim özümizde ýetenok. Egerde Berdimuhammedow gaty kıssaly ýagdaýda Özbegistanyň we Täjikistanyň gelýän Türkmenistana, gelmeýän Türkmenistana, gelmeýän saklandyrylýan suwlary çözmese, Türkmenistana gelir ýaly etmese, onu biz Garagum kanalyny ýaparsy ýaly bular. Biz bekleýäris ýaly Garagum kanalyny. Ine Ahal vilayaty suw gitmez diýerler. Gelýän suwlar bizim vilayatymyza ýetenok diýerler. Egerde Mar vilayatynyň halky Garagum kanalyny bekläýse, onu Ahal we Balkan vilayatyna diňe suw ýetmezçilik etmez. Ol ýerde ekologik katastrofalar başlar. Ol ekologik katastrofalar başlasa, şo ýerdäki ýaşaýan halka, Ahal we Balkan vilayatdaky ýaşaýan halka uly ziyan ýetirler. Ine şonuň öňüni almak üçin ine şular Berdimuhammedow ýüzlenýär. Garagum kanalyny beklemek kyn meselede. Ýöne soň şu bolan katastrofalary düzeltmek bul gysy mesele. Şoň üçin şu meseleni Berdimuhammedow hökman ýetirin diýip bizden haýyş etdiler. Indi ikinji mesele indi bolsa ýa-da tok meselesi, tok problemasy aýdyp geçip bolýan. Lewap, Mary, Ahal, Balkan vilayatlaryna toklar öçýär. Şo ýerde elektr energiýa ýa-da 50 MHz, 50 Hz ýerine ýa-da liniýalardan 25-30 Hz möçberde elektr energiýa gelýär. O elektr energiýa gelen soň ýetmeýär. Ýetmeýär diýenim, ýa-da transformatorlar ýardylýar, o ýerde elektr energiýalar öçýär. Eger elektr energiýa öçse, toklar öçse, onu öýdäki haladinlikdäki produktlar aýlanýar. Onu öýdäki kondisionerler, haladinlikler we şuňa meňdeş elektrik enjamlar ýalan döwülýär. Döwülen soň şu ıssyda adamlar kondisionersiz, haladinliksiz ýaşamany kyn bolýar. Etler aýlanýar, produktlar aýlanýar. Öňüm olan produktlaryny zordan tapýarlaşýar. Indi şolam aýlansa, onun hal maddi ýagdaýy haf betelýär. Eger haladinlik döwüläýse tumuz, ýa-da kondisioner döwüläýse, şu maşgala gaty kösenýär. Indi şunu aýdyp geçin diýerler. Indi şunun esasy problemasy nämeden bar? Esas problema ýokary derejeli spesialistler, ýa-da hünärmendler, elektr energiýa toplumyndaky adamlar azap edýär. Olun häzirki işleyen adamların teknika üçüncülüğü pes bolansoň, diýmek ýa-da şolary investisiýa etmeli. Buraya produktları her wagt investisiýa etip durmaly. Onu etmeýän soň Berdimuhammedow bu bolsa täze jaýlar plograp ýören soň, olar etmeýän soň, olar köýne transformatorlar ulanmaly bolýar. Transformator sanyny çykda başga bir transformatoryň enjamyny mogoýup, öýdüp sepleşdirip ýa-da toğu saklajak bolýar. Gaty kyn mesele bol. Şonuň üçin ine şu meselede Berdimuhammedow ukypsyzlygy. Şu energetika puwdugyna investisiýa girmeýän sebäpli. Şu ýerdäki işleýän kadrlaryň derejesi pese düşýän sebäpli şu zatlar bolup geçýär. Öňünden diýen ukypsyz Berdimuhammedow bizim Türkmenistanymyzda kyn ýagdaýda dolantyryp bilmän hiç tat etmeyen ýagdaýyna gaty uly betbaşyga salýar. Öňümde düşünürdim. Mysal üçin siz doktora var ýa-da yaraman duka. Diýmek Türkmenistanyň krizisi duka, Türkmenistan gatar ýagdaýda ka. Ine siz adam ýaly mysal üçin adam mysalda bersek, doktora baranyňyzda şol özüne ведущий хирург diýen adam, ýa-da siz şonu tapýanyz, ine siz bejerjek diýip yürüyütü yani belirlenen adam gidip saatsalya, aydımayya, yani at çapya, o köşkünü akulalar ben oynaya. Bir anlıdan girayından adam size kömek etmeyen, sizi ölümünüze, yani ölümünüze taşlıyor. Yine şu yerde size operasiya edip, katı derri ýagdaýda sizi kaldırmak,
yani işini etmen tersine doğru şonu epler kılamışlar. Yine şuraya Türkmenistan'ın ağır yağdayına, krizisin gidip duran yağdayına bunu durundup bilmeyen son şu aydınçı, atçapçı adam Giraymış Bermuhamedov gidip girden akullarla oynap qaytip aşkayetler olsa üstüne emheme palitler sürüp halkımız yani. Onun çözüp olmalı. Sebebi Türkmenistan devleti bir tabii organizm yani içinde elektronikler ve elektronik öndürülen yani zavodlar, fabrikalar yani stansalar ve ondaşından onu üçün etmeli, seyredip durmalı, aylıkları edip durmalı adamlara, hünermetlerini, tecrübesini yukarılandırmalı, investisiya edip durmalı. O elektronik satıp yani o öz puğduğunu saklayabilen okşol, yani elektronik öndürüyen, halka töleyen, halka sarf eden elektronik olsa, şun alayan pul möçleri yeten okşolar. Demek olur. TV'ga satanda şol gazlı stansiyalar, gazlı uçaskaları, yani perrabatışı, gaz perrabatışı kompresyon stansiyalara elektronik gelerinde şol valutan oldu. Olur olsa yani 3 yarımlar kurstan manatta töleyen o görgürler alyan encanlar daşarı yurttan. Kımmat valuta. Bunu öz önünde olur. Yine şunun için bu ukipsiz adam o zatları düşünen o. On bir bilyen zadi iştik gören san texnologiya. Ondan aytdı yönelen hiç şunu yani durmuşa geçeceğini bilen o. Şunun için yine esas problema şol elektronik energetika puduğunu tecrübeli adam peteliye, hünermetli, yukarı tecrübeli adamlar ağlarya, kadar spesyalistler yetenek, onun dışından incamlar yetenek, teknik yani transformatorlar, onun zapçasları yetenek, o puduğu özünü dolundurup bilen sebebi bizde ekonomik iktisadi işlemek. O hibritli formada her puduğu özü yani avtonom işlepilen sebebi beriyen elektronik yani beriyen önümleri yani hükümet bakadından ilerleyen o pulu hiç alıp bunu. Şu yani problem var. Şunun için bunu düzeltmek için yine de Bermuhamedov şu puduğu bir yüklü teknik taraftan ve management tarafından yüklü adam koyamasa onu koyanın neden bulmayken bütün sistemanın çalışmalı. Puduğun aratmış sistemanı, iqtisadi sistemanı hemen çalışmalı. Bunu adam Bermuhamedov bu da hatta yani düşünmem bilen. Şunun için ön kaydışmayalı birinci iqtisadiyet kriz, birinci siyasi kriz. O iqtisadiyet krizi getiriyor. İqtisadiyet krizi, sosyal krizi getiriyor. Şu üçlü bolanma bu teknolojik katastrofa getiriyor. Tabi adamın sosyal maddiyada pes olan daşını gidiyor spesyalistler. Teyade spesyalistler gelmiyor. Demek şu teknolojiyalı yani öndürüyen önümleri elektroniğe yakar. Şöyle spesyalistler ağlar ya da teyade spesyalistler gelmiyor da ulun yani şu teknolojiyaları ulundurucu ya şoları alıp barışı adamlar bulmadan katastrofalar başlıyor. Teknolojik katastrofalar. Eğer teknolojik katastrofalar başlasa hükman suratta TV katastrofalar başlıyor. Yine şunun hem medadi sonunu gраждан uruşmak diye. Yine men şunun için şuraya ardalı gelenine Bermuhamedov'un ünsünü çeken, Türkmen halkının ünsünü çeken. Ünlü almalı. Biz Bermuhamedov'u katılırsak yağdayda türmeye basmalı. Aristavad edip koymalı da şunun üstünden yani cinayete çağırıp suudun üstünden suud edip türmeye basmalı. İndeki problema yani yine de aşkaya gelin problema Marve ve Levap vilayetinden Xitay'a giden qadi duruş yok diyen şu. Marve ve Levap vilayetin ilatı. Xitay bilen teyadece kontrakt edişecek diyorlar. Sebebi kuyunu kontrakt boyunca bar pulları Bermuhamedov oğurlap yani öz kuruluş biznesine sarf edip o yüzden pulları oğurluyor. Ne Marve vilayetine ne Levap vilayetine iyine pul giren yok diyorlar. Şunun için biz şu kontraktı duruş yok. Xitaylarla günden günü işleşecek, teyada kontrakt edişecek ve şu pullar Mari ve Levap vilayetine geri iade edecek diyorlar.
Ine şunu 1 Avgust'ta çelli Lewap ve Mar vilayetine satılan gazlardan pul gelmese biz gazı duracak yani. Biz turbodaki yani turbolar Mar'ın içinde Mar vilayetinin ve Lewap vilayetinin içinden geçen turbolar yağacak yani. Yani geçip şunu duracak yani gazları. Avariyini yani durdular yani edersin yani. Özbekistan'da şunu yanaklar ettiler. Özbekistan'da yani bir Türkmen rayon var. Şuların yani problemalarını çözülmeyen o yerden nefret kaldı çeken tam Özbekistan şuların turbolar değişip avariyin yadayda durdular. Ondan Özbekistan'ın hükümeti gelip şuların gepleşip geçirip şunun talaplarına ırza oldu. Yine marlarım şunu talep ediyorlar. Men ömründen aylayan şu bizde teknolojik katastrofa ve ekolojik katastrofa elter. Berdimuhamedov Gatçat ýagdaýda Mary vilayet ve Lewap vilayetynyň halky bilen az şikaýetlerini dinläp, şonu talaplaryny, az şikaýetlerini jogap bermeliler, şoları kanagatlandyrmaly. Başka yol yok. Yine şunu Mary vilayetynyň halky ve Lewap vilayetynyň halky aýdýar. Inni düýünç problema Ahal vilayetindeki kakı etrafındaki yaşayan adamların üylerini emhemi işlerler gelip siz Amerikan şpiyonu deyip aydiyalar. Ona adamlar eğer de Amerikan şpiyonları bolan olsa onu emhemi işlerler faşistler halka karşı görüşen faşistler deyip aydın deyip manadaga aydiyalar. Biz şu faşistlere karşı görüş başlayacak deyip aydiyalar. Eğer şolar bit etmedi. Bir direkt daha aytmadı. Indi şunun yani kakı etrafında yaşayan adamların şulaydan dağıttığına men goşukladım. Hurmatlanmayan emhemi işlerleri. Siz bir kanun, Berdimuhamedov'un bir kanun kanunlarını, bir kanun yani görkezmelerini yerine etti yani. Keyfini yani hopsuzluk yengeşi geçirip sizi kısanı sizin yollaşımının sizi kısıyor. Bu başkaça bizim dövlüdümüz saklamayalım. Bu sakladık değil, bu elini kamçadıp, öz maşalarındaki çağlarını vurup korkutup saklamak. Hi ondan bir maşala olmuyor. Hi ondan bir dövlet olmuyor. Siz şunu düşünmeseniz, ben size sizin perspektivanızı düşündüreyim. Siz 10 ayyan zatlarını edersiniz. Halk kalıp sizi birden öldürüp başlar. Ondan başka agent deyip aydiyanlar biz öz hatlarımızda hükman Amerikan pasolosluğu Fransa'da, Türkmenistan'da Amerikan Gıstası Departamenti Biden'ı yarıp aydaşlı hatları. Türkmenistan'da Türkmen halkı Ilayta'da Ahal vilayettaki kakı etrafının Esenbolu etrafının Balkan'daki halkı arşikayet aydan ýagdaýynda öz kıyın ýagdaýlaryny, hali maddi ýagdaýlaryny beyan eden ýagdaýynda üstlerine, öýlerine emheme işlerler gelip siz Amerikan agenti deyip ayyalar deyip aydar sonu Amerikan hükümeti hükman suratda Berdimuhamedov basış eder ve şonun gitmelerini katı çalt yani yola koyar. Yine şonu siz etkileýäňiz, yine şonu siz alarsanız devlete toparlanan demokratik geniş tarafından yine şonu alarsanız. Şu hatlarda görkezler. Bundan başka men aýtjaklarym var. Şu sizin edýän bir kanun hereketlerini hükman cinayete çekiler. Şu alar berýän adamlar üstüňize adaýalar. Berdimuhamedov sehel bir da yani buluşup başlasa kaçıp gidiyor. Şonun yürüyte samolyot uçuş yol yani kurulan yol var. Şöyle samolyotlar karışıp bu. 7 minut aralıkta köşkten kaçıp gidiyor. Şu samolyotuna 20 tane yer var. Size yer yok. Kaçıp giden ýagdaýynda siz habarlı olmalısınız. Habarlı bolsaňyz da size yer yok şöyle. Dime öz ýakyn garyndaşlaryna ve öz pullaryny ýükler. Baýlyklaryny ýüklerde kaçar. O dime kaçmak ýoly var mı? Şunun için siz duýdurýan. Erteki günde halk tayaklap sizi kovulamasın. O kaçan ýagdaýynda yani bir demokratik taraftan yollar bu Türkmenistan'da demokratik yola koyan ýagdaýynda halk sizi kovlar. Özü üstüňize ardaýar. Sizi koymaz. Öňünden aýdýan halka karşı gitmeýän. Ine şu zatlara ýetirer sizi. Şondan gorkmayan bolsaňyz edberin,
Biz Amerikanlar bilen yazıp onu haş eder. Ine şuraya Berdimuhamedov size ittirýärni aýdar. Amerikanlar bunu yazady geçirmeýär. O Türkmen halky däl. Doğru düşünün. Inni yeni birden ayıp geçecek olayım. Bana bir soru verdiler. Ine Murada, Levap ve Mar vilayetinden Türkmen ayal maşgalılar Hıtaylardan çağırır doğuldular. Ine şu çağırır doğulli Hıtaylar yani onun eğerleri olya, maşgalası olya. Ine şular köpülük gibi otuyor. Şu problemi olmaz mı Türkmenistan'a? Katı soru. Menin pikirimçe biz birinci şuraya maşgaların mülçörünü bilmeli. Şol maşgaların çağırının mülçörünü bilmeli. Biz şol adamların yani Hıtayların rahatlık bar mı yoktuğunu bilmeli. Eğer de onun rahatlık bar olsa ya da yok olsa da onun hakkı var. İyeti manifestasyon etmeyen yani proteste çıkmalı. Bu zatlar problema. Şol mülçörün problemanın mülçörünü biz bilemiz yok. Yani sanlar yok. Onu öğrenmeli. Men häzir diýilemok ýöne problema bolmagy mümkin. Gatyl risk var. Bu näme esasynda bulatdy? Sebebi Berdimuhamedow alyp barýan içki we daşky siýasatyň esasynda. O diýmek näme? O diýmek şu alyp barýan siýasatyň esasynda bizim baý ýurdun erkekleri başga döwletlere gidip bu hökmünde işleýärler. Türkmenistan'a qaydyp gelin, bu haramzada bolsa yine de granitsalar yapıp bulur salanok. On derevine garip döwledin, garip adamları, Hıtaylar gelip bizim ayallylarymyza öýlenip ya öýlenmän çağı edinip bizde bizim garymyzyň esasynda ulaýlyklar alýarlarda hezredip ýaşar. Ine şu Berdimuhamedowyň alyp barýan siýasaty. Kime bolsa şoňa bolsun, Türkmen halkyna bolmasyn. Sebebi şular baýap galaysa meni yıkarlar deyip hereket ediyor. Näçe başka firmaları milyarder, milyoner ettirip oturuyor. Başka milletleri. Türkmen bolaýmasyn diye. Öz gardaşlarından başka. Näçe Ahmet Çalık, Polimex, Buýuk ya 5 başka kompaniýalar baý bolup milyarder bolup oturuyor. Türkmen bolmasyn diye. Ine şular barýan siýasaty. Näçe Türkmenistan'da milyonerler yok. Diňe korrupsiýonlar milyoner. Hakyky biznesmenler, işleyen adamlar, potrotçular, kerhançylar milyonerler. Sebebi ýok o milyonerler. Derrüw sanlar ýa-ni giyene çolan ýa-ni MHM polis işgärleri, prokuratura hemme çolýar. Çolmasa Berdimuhamedow çolýar. Sebebi bu aýda 3-4 kelek ýygnaklar geçirýär. Diňe hukuk goramayan gurumlar edaralar. Sizin üstünüze kuşkuruyor. Şoň üçin Berdimuhamedow hiç bir ýagdaýda Türkmenistan'a gerigi yok. Berdimuhamedowyň bolýan ýagdaýda diňe Türkmen halkyny izmek bilen. Biz şunu gaty çat ýagdaýda, gaty gysgaly ýagdaýda ýa tutsak edip aýyrmaly. Indi men size näçe şu zatları düşündirýän? Sebebi şu öňsüze uzanamaydypdym. Birinci Türkmenistan döwleti yıkıldı. Berdimuhamedow Türkmenistan döwletini durundup bilen. O kıypıldı. Onun näme edilýän zady siz görýäňiz telewizorda aýdym-aýdýa, saat çalýa, at çapýa, akulary nahar berýär. Adamlary ýa-ni MHM beýlekleri çağırıp halky gysyn saklan, gamçy bilen ýa-ni parahorluk bilen tapawy ýok gysyn diýip olaryň halkı edip yani parahorluk edip oradan pullarını alıp gida edip saklap durma. Hiç mi kalmadı yani? Eğer burada atlayan olsa türme atlayanlar türmede saklap yine çıkar yani. Yine şu teknoloji diyeceğim var. Halkı irmek teknoloji. Yine şunu ulanıp şu adam geliyor. Bu siyaseti, şu siyaseti bolan son iqtisadet yıkıldı. İqtisadet yıkılan son adamın hal maddi ýagdaýy, ýagny sosial ýagdaýy yıkıldı. Ol 3 saat yıkılan son hökümet teknolojik katastrofa getirdi. Şu teknolojik katastrofa bolan son o tili katastrofa getirdi. Yine şu siyaset erwet näde bolan son iqtisadet yıkılýar. Iqtisadet yıkılan son halkyň hal maddi ýagdaýy yıkılýar, ýagny sosial ýagdaýy. Olum yıkılan son teknolojik katastrofalar getirýär. Olum yıkılan son
tebir katastrofa getiriyor. Olum çözülmese grajdan uruşuna getiriyor. Bu zatlar men oylap tapmadım. Bu zatlar tecrübeli, yani bütün yurtlarda bolup geçen zatlar. Yine biz şu ýalar grajdan uruşun öňünde dur. Biz Berdimuhammedowy ayırmadı. Eger ayırmasak, gün şu liniyada şoňa barýar. Men şu zatlary öňünden aýdýan, sizi gorkutmak üçin, hormatly watandaşlar, ulu problemam öňüni almak üçin. Yine şu zatlar biz aýdyp geçýär we bizim halkymyza çözgütleri we ýollary görkezýär. Nähili ýollarda uruşly, söýüşli, şul diktator aýryp, şul parahat we baxtly durmuşa giýip bolýar Türkmenistan, giýjegin. Şonuň üçin birinji bilen biz bir-birimizden ynanmaly. Biz galanmazda bir galta şoň arkadan saklamaly. Galmaly ýalyna. İkinci, sen emhemi işler bol, polisçiler, prokurator tapaw diýok. Sen azap, üsün, baxtly Türkmenistanda ýaşajakmyň hawa? Golla ber. Golla bermesen ziyan bermez. Ine halk gal öz mecburi ýagdaýda öz jogapkärçiligiň üstüne alyp öz etjek hereketini eder. Biz Gökmen Berdimuhammedowy aýrar. Şunuň bilen men özüme gysgaçyk ýa-ni çykyşymy gutarýan, gysgaly çykyşymy ýene-de size ýatlaýan Mar welaýaty, Liwat welaýaty, Balkan welaýaty, Ahyl welaýatynyň adamlaryna ýüzlenýän. Uly betbarçylygyň öňüni almak üçin birleşelim. Turup biz Türkmenistanyň bir adama gurulan siýasaty aýryp Berdimuhammedowy tutsak edip, onam jenaýat çekip biz täze Türkmenistan, täze döwlet, täze üsün, demokratik, hem adamın kanunları din ve bay döwlet, baxtly durmuşy gurmaly. Bizi şonu gurt biljek adam ýok. Hawa biz Amerika döwletinden, Ýewropa döwletinden ulanars ýöne biz şonu özümüz etmeli. Olar bize kömek eder, hökümaty ulatdy. Ýa bir demokratiýa ýoluna barýar. Olar hemme demokratiýa ýoluna barýan halklara, döwletlere kömek ederler. Şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan, hemmäňde taňaýakatyn bizim ýydarlap gelýänligi, biz dinleýänligi, bizim maslahatlarymyzy aklymyza aýlaýanlygy taňaýakatyn. Inniki duşuklara çeli. Sağ olun.